Lewawyň dolandyrys merkezinde ila arasyndaky pul dolanyşygynda köne we ýyrtyk banknotlar köpelýär. Bankomatlaryň berýän ýarawsyz pul terişlerini hatda banklaryň özleri hem kabul etmekden ýüzegürýär. Türkmenistanda her aýyň başga günlerinde ilatyň pensiýalary, döwlet kömek pullary we aýlyklary bank kartlaryna geçirilýär. Munyň ýa-da vilayet merkezleriniň çäkli bankomatlarynyň pul naklaşdyrmakdaky kynçylyklary hasy mitilesýär. Ýurdun iri şäherlerinde nakdy sowda etmek mümkinçilikleri çäkli bolup, sol sanda sowda merkezlerinde döwlet idaralarynda ornaşdyrylan tölek terminallary hem kadaly islemeýär. Bu sebäpli ilatyň naqd pulu täsirligi henidem uly bolmagynda galýar. Emma soňky günlerden bäri Türkmenabadda raýatlaryň ençeme saгаtlap nowatda durup, çäkli mukdardaky naqdlaşdyryp bilen pul terişdesini soňu bilen harçlap biljekdigi hem gumana bolmagynda galýar. Baktyň çöp nowatyň ýetse Türkmenabadyň bankomatlarynyň bir güniň dowamında adam başyna 800 manat naqdlaşdyryp bolýar. Emma indi olaryň ýarysy töweregi ýyrtyk hapa, skoç bilen ýelmenen manatlardan ibarat. Olaryň arasynda 50 we 100 manatlyk uly kupýuralar hem köp. Deyip Türkmenabadly bilim işgärleriniň biri 6 iýunda habarçymyza gurrun berdi. Ol bu ýagdaýdaky banknotlary diňe bir töwdegärleriň däl, sol sandy dürli sosial töleklери kabul etmeli, döwlet idaralarynyň hem kabul etmeýändigini belledi. Köne pulu beren bankomatyň hut özüniň ýerleşen bankyna baryp bulary çalyşyp bermegini talap etdik. Emma bankyň işgäri özlerine hem merkezi bankdan şu görnüşdäki pullaryň gelýänligini aýdyp özleriniň hiç hili kömek edip bilmejekdigini duýdurdy. Bu nähili beýle bolýar? Halal gazanan zähmet hakyny almak bir görgi, onuň soňy bilen hapa kagyd bölegi bolup galmajakdygy başga bir gaýgy. Deyip 50 ýaşlaryndaky mugullim habarçymyza nägileligini bildirdi. Söhbetdeşimizin hopsuzluğu jahtinden anyk teneleri we yer atlaryny äsgär etmeýäris. Köne banknotlar bilen emele gelen ýagdaýlar adatça bolýarly, yerli metbuatda beýan edilmeýär. Emma Türkmenabadyň banklarynyň biriniň işgäriniň habarçymyza anonimlik sertinde aýtmagyna görä, bu ýurtdaky köpçülikden naqd pul ýetmezçiligi bilen bagly. Şular ýaly ýagdaýlar mundan 3 aý ozal Balkan welaýatynyň iri şäherlerinde hem başlanypdy. Sonda sowda üçin ýarawsyz köne banknotlardan has köp yerli telekeçileriň ejir çekendigi bellenipdi.